Türkmenistanda her ýylda millionlarça nahal ekilýär, emma agaçlar adalýar diýip ýurdun ýaşaýjylary bellärler. Häzirki wagtda hususan Daşgabatda jaý gurulşynyň 14-nji we 16-njy tapgyrlarynyň gurumuşa geçirilişi bilen baglylykda Köşü massivinde 100 ýyllyk agaçlar çapylýar. Şeýle häkimetleriň goly derleşýän botaniki bagyny ýumurmak plany barada hem sentýabrda ma'lum bolupdy. Adatyk radiosu bilen eferde adynyň tutulmazlyk şerti bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň ýaşaýjy agaçlaryň çapylmagy derarly dören boşlugyň şu gün köp ýylatly etrapçylarda has duýulýanlygyny aýdýar. Häzir aýylygan şeýgde gözeýilýär, asfalta we betonyň gaplanan baraklar tomsuna hereket etmek mümkin däl. Şu ýylyň iýulynda hatda Türkmenistan üçin hem anamal ıssy we adam ölümi köp boldy. Tomuz paýtagtda diňe kondisionerli oňoýlukly awtologda hereket edip bolýardy diýip Aşgabatyň ýaşaýjy aýtdy. Şol burakda soňky 20 ýylyň dowamında Türkmenistanda her ýyl millionlarça nahal ekilýär. Olary guramaçylykly ekmek boýunça ýowarlar tutuş ýurt boýunça köpçülikliň çäreler ýylda 2 ýedek dabaraly ýagdaýda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilýär. Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň aýtmagyna görä şeýdip täze reallyk döredilýär. Ýurt dünýäniň iň uly çölleriniň we ıssy güneşleriniň birinden gök oazislaryň, ajaýyp baglaryň we gürtokoýlyklaryň mekanyny öwrülip barýar. Olar täzelenmegiň we ösüşiň janly simwolu bolup durýar diýip döwlet mediasy habar berýär. Hem Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä häkimetleriň ýurdy bagy öwürmek siýasatynyň netijesinde paýtaxt öz ösümlikleri bilen bilelikde gök şäheriň keşfine doly ýitirdi. Aşgabatyň merkezi köşeleriniň uğrunda agaçlaryň depesi öň birik gärdi. Gök taneli emele getirýärdi. 30-njy mikroraýon Ören Gökti. Men 3-nji mikroraýonda ýaşapdym. We ol tutuşlugyna gök etrapdy diýip Aşgabatyň ýene bir ýaşaýjy gurrun berýär. Häkimetler häzir ýaşaýyş çaýlarynyň daşyndaky ösümlikleri ýok etmek bilen bir wagtda ýaşaýjylaryň öz başdak agaç ekmegini hem gadagan edýärler. Öň Aşgabat ösümlikleri büren otirdi. Jaýlaryň birinji gatynda öý almak amatlydy, ekin ekip bolýardy. Adamlar jaýlaryň arasynda da meýletin ula agaçlary we gyrymsa agaçlary ekärdi. Oturguç goýup akşamlaryna adamlar oturýardy, gepleşýärdi, çağalar oýnaýardy. Issy has aňsat geçirilýärdi. Pozitiv energiýa bardy diýip söhbetdeşlerimiziň biri bellýär. Resmi maglumatlara görä 2018-nji ýylyň agaç ekişlik kampaniýasynyň dowamında jemi 3 million agaç ekilmeli. Olaryň ýarty paýtagtda we onuň daşynda galanlary beýleki vilayatlariň merkezleriniň we şäherleriniň daşynda ekilmeli edildi. Olaryň esasan hwoýa we miwe agaçlary boljak aýdyldy. Agaçlar ýylda 2 ýedek baharda we güzde ekilýär. Şu ýylky 1-nji tapgyrda mart aýynda tutuş ýurt boýunça 445 000den gowrak agaç ekilipdir. Ýowara 377,5 ming adam gatnaşypdyr. Aşgabatda 192 000den sähel gowrak nahal ekilipdir. Resmi maglumatyň çap eden bu sanlaryndan çen tutulsa, häkimetleriň şu ýyl ekmege göz öňünde tutan 3 million agajynyň galan 2,5 milliony güzki ýowarda ekilmeli. Odalky ýyllaryň tejribelerine görä güzki ýowar oktýabr aýynda geçirilýär. Emma onuň şu tapar geçiriljek wagty ente köpçülige ma'lum edilmedi. Resmi maglumatlarda ekmek üçin agaçlaryň satyn alynmagynyň we iýdeginiň maliýe çeşmeleri ma'lum edilmeýär. Şol bir wagtda ençe ýyl bäri ýurdun döwlet idara karhanalarynın işgärleri ýowurlary çekilýärler. Şeýle-de olaryň zähmet hakyndan agaç satyn almak we iýde üçin pul saklanýar. Häzirki wagtda iýde üçin saklanýan puluň meçhurlygynyň idara görä 5 we 15 manat aralygyndadygyny azatlygyň habarçylary aýdýarlar. Martdaky ýowaryň öňü tirasynda habar berilişine görä döwlet idaralarynyň işgärlerinden agaç satyn almak üçin her adamdan 10 manat meçhurynda pul toplanıpdyr. Yerli synçylar öňden bar bolan agaçlar köpçülikliň çapylýarka ekilýän täze agaçlaryň köpüsiniň kökurman gurap galýanlygyny belleýärler we munyň sebäbiniň olara kadaly iýdegin edilmeýänligi, olaryň wagtynda suwarylmaýanlygy, şeýle-de agaçlary ekmek boýunça düzgünleriň bir jaý edilmeýänligi bilen baglydygyny aýdýarlar.